Belgradda we Serbiýanyň başga-da 5 şäherinde yüzlerçe jurnalist ýurdun gorunmak ministriniň wezipesinden boşadylmagyna çağrış edip protest geçirdiler. 21 dekabrda geçirilen demonstrasiýalaryň döremegine denan jurnalist barada jinsy deňsizlik boýunça edilen çykyşlar sebäp boldy. Mundan 2 hepdedal Serbiýanyň gorunmak ministri Gasić özüniň medeniýet ýygnagynda telewiziýanyň kamerasynyň öňüni ýapmajak bolup diýdine çöken denan jurnalist barada men denan jurnalistleriň şeýle aňsatlyk bilen diýdine çökmegini ören halaýaryn diýipdi. Pakistanyň Karachi şäherinde ýurdun Tehriki Insaf partiýasynyň tarapdarlary demonstrasiýa geçirdiler. Olar welaýat hökümetinden Rangers Force adly ýarym harby güýçleriň öz antiterror operasiýalaryny çäklendirmesi dowam etmegine ruhsat bermegini talap etdiler. Ýakyna Pakistanyň Halk partiýasynyň agdykly edýän Sindh welaýatynyň hökümeti gürüň edilýän ýarym harby güýçleriň geçirýän operasiýalaryny çäklendirmeleri girizmek barada ses beripdi. Pakistanyň resmiýetleri Rangers güýçlerini öz missiýasyndan artykmaş çäreleri, ýagny syýasy maksatly tutsak edilmeleri amala aşyrmakda aýplaýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanışýarlyňyz.